Elleme diýensiňiz öňe akly istaldyr näme bir zat ýaşyr, gaýa bir dawka oturanda diýip. Näme hal ýok ýa-da. Şunu şeyler alayım. Yamun vermeyin. Piramidamdan mı var? Piramida verecek dayadır taga. Söyleme. Şunu alyaz. Men şuna çyzyp bir soru verecek. Şuna çyzyp ruçkada bereyim. Çyzyp şeýle hasaplap oturmasam mara ýalňyş ýaňy diýeni her bir sözümi izarlap hasaplap oturum. Edil şunda däl ýöne nädir? Sorulara başga. Osmanlı näli? Oş aýyr entek. Matematikada näle ödün? Aýyr. Bu matematikana dutar çaljak bolup aýdym matematik ýatdan çykandyr. Ola doğru. Kekin oşda ondan keyin aýyrsan 8 bolýar diýip oturýar. Şoda. Taýmy? Ha. Adel. Adem bilen tök. Ýok her ýerde berçek kim birinji jogap berýär? Ýok. Kiňizde mi şeýle soňra başlaýar? Ýöne kim birinji jogap berýär? Men ýöne belli edip oturjak. Bolly. Ne bu tarafa Güljemal eder, tabii ki de haýsy birinji berse? Taýmy? Ha. Manatlara bilýär. Elimizde dige şol oýnaýar. Oýna. Toýda toýar. 10 manatda 5 manatda ya 50 manatda 100 manatda 100 näk şahsiýetleň kimligine bilýär. 1 manat haýsy şahsiýetiň suraty bar. 1 manatda aýtmaly, sen aýtyn şart aýtyp bilseňiz aýt. 3 göze gaýtala bilýän ýalňyş bir iki-ikide sanasan hem. Haýsy şahsiýetiň suraty bar 1 manatda ýöne. Bilýänsen aýtyp bilýärsen. Ýok. Haýsy garaş bilýär 30 sekund 40 sekund birine jaňa soragan bilýän. Turgutmuka. Turgut. Ýok, şahsiýetde. Korkut. Ýok. Aýdyber, sana berin, haýtýan. Seljuk. Ýok, bam baalaryny aýda, hatda. Ýok. Bol. Görogly. Ýok, göroglum da opahir. Ýokarrakda entek. Şoragda var 30 sekund, 30 sekund garaşjak, inniki-de 10 ýyl garaşjak. Moment jogaba geçikdi. Bir ýölüňizde 1 manatdan bir uçkan. Gözek kelama. Togruly berýärmi? Ine, togruly ber. Ay men bolaýlar. Sana bir adaş. Näme ýazık? Şaballar Diýsek bolmagy ýöne turgut bolup gitdi ýöne. Oğlum bada ol adam. Şeýle ýazsaňyz da bolýar, ýazmasaňyz da bolýar. Ýazmasaňyz ýöne şal jogap beresiňiz. Bir şeýle harp aýtýan. Mysal üçin mewelerden tutaryn birinjini. Bir harp aýtýan, 5 tane harp berjek bir-birden. Haýsyny birinji aýtýaňyz, ýerine bir mewe aňadyň oşma şogat harpa görä. Düşündüm-de. Düşündüňmi? Başgardyň aýtýan. Başgardyň aýtýan, ýylda bolýar. Mewe tikitmeler. Ansatşak, entek ansatşaklarına başlaýly başlaýy. Alma. Bu. Banan. Okudyňyzmy bir ýerden näme? Nar. Xiyar. Soğan. Soğan bolýar, soğan ýöre aşyrak bolýar da, aşyşyň bir hil bilýär, soğan diýdi bir smara diýeni bala, ýyşy gowda. Ajyna maska. Adam adynan Aman. Sari. Sen näme ona berem, sonra ber. Bilýär. Halim. O. Serdar. Da. Daud. Ne? Daud. Sen näme diýjek bolu? Tortu diýjek bolum. Ýok bolýar, kiňde dalylýar. Senem nolla ýöne. Beýlik soraga däliýjek bolýar. Senem nolla maşyny sapşatlarda stoýdy. O ýöne. Ýöne bilýär. Karburator. Motor. Freon. Gapçypsyň bola. Şomy? Liboyda çele maşynyň liboyda. Far. Ne far alayly fartuk näme? Fartuk goýulýar. Ýok, goşmaşyň, amma goşwat jerimedem ýokarlanýandyr birinji maýdan. Yani umuman. Goşmaşyň jamy. Umuman. Ramy. Radiator. Ne? Men aýsam bolýam diýmeli, bunu aýdamaly. Sany bula. Ýa şoda da ýerde kelle. Bula. Şaşýan atym men köp saýlanýar. Ýa, ustatansym mı? 8 tane ördök, 8 tane pişigin näçe ýagy bar?
8 tane ördek. 80 ördek bilen 80 pişigin ayaklaryny oşaýdyň, ona mükemmel edin. 32. Sana ver, sana ver. 8 tane pişik mi? 4 ayaklı. 80 pişik bilen 80 ördeğin ayaklaryny oşaýat, ona Bırak, mükemmel edin. 8 tane pişik. Yazma milyon koşup yaz. Köpekle. Değil mi? Aha. Ne buna 30 sekund 20 sekund karaşylar. Yani 1 sekund koyacaktın. 80 ördek bilen 80 pişik koşuyor. Onu mükemmel yaz. Onun 8 tane pişik. Näçe ördek aýaly? 8 da. O da 8. Yine 10 sekund. Böyle etfat aplayışıdı. 48. Onu mükemmel. Ne mi mekan sen beter pesre. Aa. Matematik. Aa. Ayş aytmay şapot. 48 kağıt. 24. Ne şöyle? 24. 24 yarım. Aa, Sen oynadın. Doğru söylüyorsun. Yarım. 24 yarım. Okumadı hakka. Bob belli olur ya. 24 yarım. Aa. Toşluş. Aa. Ona bol ya. Kabul et ya. Kul cemalan khini. Aa. Yarım diye de tap ya. Şimdi ünserim. Şunu yazsanız ol ya. Yazıp kasapla oturun. Benim sana oturuyan. Autobus durulgodun. Autobus uğradı. Aa. Birinci durulga varıp durdu. Aha. Kada minni. Aha. Uğradı. Durulga varıp durdu. 4 adam minni. Uğradı. Durulga varıp durdu. 3 adam düştü. 2 adam minni. Uğradı. İnniki durulgada. 4 adam minni. 2 adam düştü. Uğradı. İnniki durulgada. 3 adam düştü. Hiç kim minmedi yani. İnniki durulgada. 1 adam minni. 3 adam düştü. Näçe durulgada durdu autobus? 4. 7. Yo için. Wi. 7. Yo. Turolgan. Duati bir adam. 7 duralım. Yo. 7 aslanaf. 7 ya 8 aslanaf gördün mü? Yo, sana da. Ama ne? Yo. Men Dedi, adam hatapladı ga. Adam hatapladın mı? He? Ben aslanaf kasapadım yani. 7 aslanaf. Astanovka, alt astanovkada durdu. 6 mı ya? Bir doktor durma. Alt astanovkada durdu. Yönün näçe adam aldı içinde autobusun? Autobusun mu qarasaydı? 6. Sorak şu, näçe adam aldı autobusun içinde? 6. Uuu, sen düşürmeýänsiň abi, diyor sandım ama. Aynen 3. Bäze içinde yatkal. 7'den 7. 4. Yazmadın mı erkek? Aytdym sen yetişmedin mi? 7. 3 aynen. 3 adam. 3 adam. 3 Beş adam. 3 adam. 5 adam. Yok, kiňden kim? 5 Bu adam. näli adam aldı? 7'den soň 4 düşdü dedinden. Yo, 7'den soň 4 düşdü. 7'den soň näli 7 bollaý belli. Alt Alt verecek şunu teret. bu kağıdın aytıp verecek. Aa. Autobus uğradı 2 adam minni. Aha. Uğradı 4 adam minni. Uğradı 3 adam düştü. 2 adam minni. Uğradı Irçanım. 4 adam minni. 2 adam düştü. Uğradı 3 adam düştü. Uğradı 1 adam minni. 3 adam düştü. Şu an düştü. Ha. Ne oldu? 6. Devlet fiş var arkadaşlar. Evet, arkadaşlar. Aynen. 3. 3 ya. 5'te. 5 mi? 5 değil mi? 5. Yana taplak vereyim mi? Autobus 2 adam minni. Hı, 2 adam 2 mı? adam minni. Hı. 4 adam minni. O şey 6 oldu. 6 bollu mu? Ha. 3 adam düştü. 3 tıqarlı. 3 tane 2 adam minni. 5 5 oldu. oldu. Yine 4 adam minni. 9 oldu. 9 oldu. 2 adam düştü. 7'si kaldı. Ha. Yine 3 Yine tane ayırıyoruz. 3'tü düştü. 4'ü kaldı. Ha. 1 adam minni. 5. 5 oldu. Ha. 3 adamın düştü. Näçe oldu autobusun içinde? Näçe adam minni? Şu an. 2 adam. Üstü insan 2 ha. adam alı. Autobusun içinde Şoför bilen 3 adam olamasa. yine. Doğru. adam vardı. gördün mü? Safyor var ha. Adam ne diyor? Böyle indik sonra şeyden böyle onu niye oturma. Yüzde ne şeyde ona yap böyle. 100'den 10 Yüzde yüzde ne şey ona yap. 10 dedik. Yok sana ver.
Onu ayırmalı. Barmak bas sana. Yüzden Yüzden näçe gedek onu ayır. bir gezek. Oy. Näli? Yüzden 10 değil mi? 10 ayırmalı. Yüzden näçe gedek onu ayır bolýar. 17. Sana da barmak bas. Ama Yüzü 10 bolla ayırýar. Bas 10 ýok olsun. 20, 30, 40, 50, 60 gitti. Yok kena içinde on. Belli. 10 näçe sana bolýar. 10 onun yüzde. Onunla alakası kadar kadar. 10'un yüzde oldu. Ondan sen doğru cevap verdin. Ha. Ondan yüzden birce gedek onu ayır bolýar. Ha. Ýöne näç? Abi şu 10 ayırıyorum 90 var. Onun Oldu. bir yok diyecek bolýar da. Ha. Hiç wagt yatmayan canlar, haydi canlar. Hiç suat yatmayan Hiç suat canlar. yatmayan. Yoksa canlar. Maymuş. Yok o yok. Ha, Yat yat- yaşa diyor yatana. Yo, yo. Yat ya näme? Yo, baýuşalyk diýerler ha. Yo. Baýuşdan. Şu yatmayan wagtlar bolýar siz on yatanyny kän yatýar. Hiç suat yatmayan. Pişik mi? Yekece yok. Garış diyorum. O yatdy marla. Odamda horçak yatýapyş. Yekece haýwan. Ben Tutsan mı? hiç suat yatmayan hayvan yaptım. Balık olan mı? Birine sana sorama milýana diýen. Balyga ýetdi. Telefonumu. Balık yatýar. Balık yatýar. Yekece canlar yatmaya. Hiç suat yatmayan. Yatmaya. Bilmeýän odan geçiň diýip milýana. Ya garasa. Bilmiyorum. Ýa-da birine sana sorama milýana. Saat kılcıma bir. Ýa-da 50 patskaska da berilýän. Kimide de. Kimde de berilýän. Şu umum vakit ya da. Haýsy neçe? CD'li ayta. Tutsan mı? He? Patskaska berýän. Kiçik haýwan. Ulla, kiçijek. Patskaska şonda aýdym, kiçijek haýwan. Ha değil. Kısız hayvan. Hayvan öyle. Kısız hayvan. Canlar. Ulla da. Ne bu abi? Karınca olan mı? He? Karınca. Karınca mı? Şu canlar Yatmayan o. iyice bu ne ağaççık var. Hiç wagt yatma okusu yok şu canlara. Oku berilmedik Allah taraplayın. Ola kısa taýlanýardy. Ýeňilji soruq, iň soňky soruq. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat. Ha. Özüň paýtagty? Özüň paýtagty. Ne Almatı. Balkan nidene? Almatı. Almaty gadakda. Gadakda. Özüňki. Özüň paýtagty ne bilen? Men diňe muňa beremok, el bir şey dedi. Ve karam. Şimdi ağım vakit. Şu şaýda Paýtagty. Sen ayda yana. Özüň paýtagty. Taşkent mi? Hep kılar otyk. Taşkent. Braziliýanyň paýtagty. Goloyda akra bilmä atýsa. Braziliýanyň paýtagtyny bilemokmy? Biz Futbol goloyda. gözäňok, meniň gözäňok. Ona. Men futbolum bir Berlin mi? He? Berlin. Berlin. Berlin ýerde ýerleşýär. Bolýar. Görle o multikda. Bolýar. Braziliýa haýsy ýurtda ýerleşýär? Brezilya dip aýdatýar, ýurtda da. Braziliýa Onun ödüm. paýtagty näde? Braziliýa ödüm. Brezilya. Bolýar. Hasap. Nekininkini belledim, deňmediň. Bizemini ýeňijini saýlamaly, hökümän suratda ýeňijini saýlamaly. Ýeňijini saýlamak üçin kiňide jemleýiji sorag berýär. Öňüňizde uçuruşluk bar. Uçuruşluğun içinde de näçe sany uçuruşluk bar. Bolly. İçinde mi diňe? İçi daşy umumman näme? O pişimi ýediň içinde mi? İçinal daşynal tapagy ýok. Şu görýän Bolly. şekliňizde näçe sany uçuruşluk bar. Nesida uçuruşluk sanaň, şekliň içinden uçuruşluk sanaň. Menim Altın Yıldız Video Studiosu bilen Altın Yıldız Video Studiosunyň mahabatyna gitýär. Bir Altın Yıldız Video Studiosu. Biz diňe ussat video operatorlar bilen çäklenmäni. Bütün tehnologiýalar bilen size hyzmat edýär. Sebäbi biz Altın Yıldız. Sana değil mi? 4 sanat mı? Sana ver senin tek olayına da var mı altına? 31. 31.
Sen 4 puştlarım tanam olan, şular 4 puştlar ne Yok, şey. ben bular tanımadım. Ya, ben. her bir Şular şundan- tanıdım ben. Şularım tanık. Şularım tanık. Bula burç ver. Yo, buruşmuş o. Ben bu Şu şeyle lan, bak Surç abi. Ya, şularım tanık ben ona. Sen eski takma. Şu da stapa yok diyorum da. Şeyle de. Öňünde goýan, sana verin. O tanık onu. Şoňumy dowam etýär. 10-da, 30-da, 4-de. Dawramyň ahyryna şeýle goýýas. Iň soňuna jogabyny bilmeseňiz kommentariýa goýýas. Bize Mehriban tomaşaçylar şowumuzy dowam edýäs. Şowumyzy 3 ýyldygy 2 montuljak, 1 montuljak goýup ýaňam diýipdi-ga eje qaqaqda aýdym aýdýan diýdiler Güljemal Nepesguliýewadan qaqaqda aýdymyny. Haýyş edeliň. Ýa Güljemal qaqaqda aýdym ýerine ýetirip ber, menim ýolumdan gysgaç goşup gaýyn. Şo bilenem bizem hoşaglylardyk. Tomaşaçylarymyzdan hoşaglylar. Qaqlarymyň hakyna bir owadan aýdymy dinlärim, ejelerimden begener. Hemme salam berdim kesfine bakman. Isle çopan bolsun isle bir lukman. Meni ilim bilen deň edip saklan ýene-de dädemiň jany sag bolsun. Anam bilen yapıştyrdy her işe, ýykylsam üstüme kakdy hemişe. Şu dünýe ýaşasyn, sen uzak ýaşa, ýene-de dädemiň jany sag bolsun. Kakam hurmatımdır, kolum kanatımdır. Her işte yanımda bilimin kuvatıdır. Kakam hurmatımdır, kolum kanatımdır. Her işte yanımda bilimin kuvatıdır. Öwretdiň agy garany, öýmediň bahary ýady, her aýdan sidmanili. Aramyzda gidip ýörseň, dagdyn arkamda dursun, gyýdyň radydyr senden kakam. Kakam hurmatymdyr, kolum kanatymdyr. Her işte yanımda bilimin kuwatydyr. Kakam hurmatymdyr, kolum kanatymdyr. Her işte yanımda bilimin kuwatydyr. Sırdaş gebemi cemi kullu berýän her işine ýaş goşulsun ýaşyňa. Ýetirdiň arzularıma, howesli aýdymlaryma, halipa sen maňa kakam. Kakam hurmatymdyr, kolum kanatymdyr. Her işte yanımda bilimin kuwatydyr. Kakam hurmatymdyr, kolum kanatymdyr. Her işte yanımda bilimin kuwatydyr. Köp sağ ol Güljemal Nepesguliýewa. Owadan aýdymam kaklarymyň hakyny ýerine ýetirip berdiň. Mehriban tomaşaçylarymyzdan begenendir, bizden begenlik. Inni Mekasdan. Mekan Mehmet Nurovdan mümkin bolsa bir aýdym haýyş edeliň. Ýerinem ýene-de şowumuzy dowam edersin. Aslında nesip Ýerine ýetirip berjek aýdymyň. yerine ýetirip berjek aýdym. Gyzyl gulum diýip ýa täzelikde o durmuş hakynda. Maşgalaňat gyzyl gülme. Ýok, başgaram gyzyl gulla. Okme? Ýa şu kriptodan indi masgalam ady gyzyl gulla kamamda. Awa dakmaly. Aa. Ýoksa öýde uruşdyrarak oşo gyzyl gül. Ay, näs, men gollaýarlar ha. Öyleme. Aa. Aptylmyzdan gollap durallarym. Aa. Ýörünne.
Sen tanış etdiler yani. Gökmen. Vallahi. Köşemizin aydık dolu Geçip giden yılın sonu Menidin de aşık dolu Gelip yıldıdır gülüm Köşemizin aydık dolu Geçip giden yılın sonu Menidin de aşık dolu Gelip yıldıdır gülüm Kızıl gülüm yapma, öbürlere bakma Seviyen seni kızıl gülüm Kızıl gülüm yapma, öbürlere bakma Seviyen seni kızıl gülüm Sevyenleyip gelin bana Gözüm gidiyor sever yara Düşmanın özgü yara Sevyen seni kızıl gülüm Sevyenleyip gelin bana Gözüm gidiyor sever yara Düşmanın özgü yara Sevyen seni kızıl gülüm Kızıl gülüm yapma Özgülere bakma Seviyen seni kızıl gülüm Kızıl gülüm yapma Özgülere bakma Seviyen seni kızıl gülüm Kızıl gülüm yapma Özgülere bakma Seviyen seni kızıl gülüm Kızıl gülüm yapma Özgülere bakma Seviyen seni kızıl gülüm Köp sağ ol. Ekas. Şu gelin dediğin sen şahit şeňer sen agdyň guramaýarmy? Ya sen Murak gelir. ady urak eli. Tuğleme. Ne? Şoğumu devam et ya. Şu ýadynda düşýärmi? Şarpmant formada bilýärmi? Şarpmant form. Bir kasetan salýan, on gowurýan kasetanyny başga birine baý bolsa, şo kasetan salýan ogapdan wagt goýan zapis et, eşit zapis et, alyp şo kasetan dinläp, şo ýa döwür bolar. Rus geldi, tara. Yani. Şolo ýa arasynda. Şo ýa şarpmant formyň kasetda digrak gördi. Ondan. Gılıklı urda bilýärmi? O kirşini goýup şeýdikden edýärdi wagtym şory. Doğru. Isyan. Şu durmuşuňyzda ikiňizde de şeýle durmuşuňyzda hemme tersine gitýän wagt barmy? Mysal üçin, maşinli bolsaň, ýa işte bolsaň, misal şu ruçkaň döwülip, ýa ýolda bar, maşiniň döwülip, ýa şuň toýa bar, ýa şuň zakazma, atgaz bol. Şeýler ýagdaý bolýanlar arasynda, şonu ýaly bolýar. Hemme tersine gitýän güller bolýar. Öz adam havlukdukça bir daha da havluksan şu üstüne bolýar-da. Durmuş değil mi? Gavuk dursa da yani wow öyle iş mani sonlar hem gavuk dursa. Hem adam sonlar produktan dörama o normal vaktı bolamaz da. Bolamaz da. Sunwatda ýöne diňe durmuşda däller sunwatda. Iň gorkýan zadyňyz näme? Toýdan hawlmak diýleri. Men anlamasam bir derece yetip şu derejeni saklap bilmezlikden gorkýan ama şu derece yeten başda yetmek üçin ihlas etýän o derece. O dämi? O şu derece baranda soň saklap bilmek gerek de şu saklap bilmesen ene şondan gorkýan. Ýüzüne gaýtsan. Sizde de şeýle pikirmi? O pikirim dogry. Şu näme şu zatdan gorkýan soňa da barsam diýip. Şu bir zat azap etýäňde şeýle
çekeleşýän, gidişýän, kän işleýän günni 10 tane aýdym çykaryp ýatman işleýän. Soňundan ýene gal bilmeýän, soňa taşlardyňyzmy ýa-da ýene dowam ederdiňizmi? Men dowam ederdim. Devam eder. Ýene Şeýle de şu gün bolmat diýip şu soň toçka baryp ýene bir jädem ädämel bolanna ýyna gaýdyp şey diýem ýalňyş ýalla şonu ýene ädämäse moş bolup gider. Nesibe de ol. hakyky. Olmasa erti bolar. Şu mekana hasam gyzyklar açyk boljak. Mene şu soňky mekan haçyn şunyň bilen aglap gördüm. Bu jewala öde aglapdy diýer ýa-da. Şu wada baglaýar bu jewal. Öýkelek oglum bar. Öýkeleginde aglaýar oturup. O denana mahsus zat o. Sanara kalmagalda deste. Erkek olan içinden aglaýar da. İçinden daşna bildirmek, daşna bildirmek. Aglat ýala dowam et. Içinden. Bolup Şu ekran arkaly kyn günümizde taşlap giden adamlara diýetimi gelýän zady. Şu wagt har kaýynjyk aýdyp bilýäňiz. Sağlamlar diýet, näme diýjek başga? Kyn günümizde taşlap giden adamlar Allah özleri takda düşürüp bolady. Şoldan gelen mam ýygyna. Men ýalňyşypdyrmy? Edil onu sen şeýle alaňokda sen öz içinden bilýärleňmi da? Seni kyn günüňde ýanynda bolmany, bagtynda ýanyňa gelýärler wa. Ol içinden bilýän, o ýoň ýüzüne de aýdaňak sen, ýani gesip de golaga oturup kän şonlar adam. Şonlar adam. Ýani edil ýüzde aýdaňak da sen şeýtdiň, sen beýle boldun, ýani özüň bilýän. Ýöne aýtsaňam, şonu aýtmasaň. Şema. Aýtmasaň Aýtman, bilýän da sen şondan ähtiýatsy bolup geleniň gawda. Sen bilýän şonu ýüzü aýtmanam geçse. Şimdi taklamam awdatlar. Şimdi taklamam gawda. ýöne adama berilen häsiýet ütgemeýärdi. Sen aýdanyň bilen şol adam ütgemeýär. Ütgemeýär ýöne yer jagadyna goýsaň ütgeýär. Derim, soňra düşünýärler bolýar da. Şu ömrüňizi şeýle çağalykdan şu güňde şeýle ömrüňizi bir awtobus diýip bölegine getirin. Awtobus diýip. Şu awtobus şeýle gelýär, ýaşma şeýle ýyl şeýle gelýär da ömür. Haýsy tur bolgyna çykyp galmak islerdiňiz. Şoňa ýetsem, şu taýda galsam da diýen nemäňiz barmy? Aýdan. Taliplik durumda galmak islerdim. Eň gyzykly talip kurtaşlar bilen hawa her yerlere gitjäs, çärelere gitjäs. Umuman mena hiç gaýdyna düşüp galmardym sen. Her ýaşyňam özüne ora gyzygy bar da. Şu wagt biz däde bolluk çağa süýýäs, dogrymy? Çağa bolup biz neme tutmak da ýersiňem özüň gyzygy bar. Öňçünem Hudaýa şükür, gawy men üçin hiç gaýdyna düşmekdi. Galaşan. Şu toýa baraňyzda esasanam şu Güljemal ýaň diýdiň de gadalla bilen toýa gitýän ediňiz. Konkurent bol bilýärmi ýa-da şeýle toýa baraňda ünde sazanlasyz barsaň, aňyrda da bir bagşy aýdym aýdypdy. Senem gapdanda çalay diýsen sazanlasyna şo bagşy garşylyk görkezen ýerleri bolmy ýa şeýle bir iki bolup, iki gadalçy bolup barsaňyz ýa iki aýdylçy bolup baraňyzda konkurent bolup dörä bir-biriňizi görüpçilik şonu ýaly näme? Esasly konkurentçilik bol bilýärmi? Bol bilýär, o da temme ýerde de bar. Ýöne edil şonýalyk sazanlasyna çalma diýen ýerler bolmady, sag bolsun. Ýöne bolýar. Halamayan adamyň ýüz häsiýetinden bilip bolýar. Bam şonýaly adam. Köp. Hawa. Bir naýda? Ýok. Alan öýkeler diýär. Bez laýt bola ketdi. Bekan. Yo baba dogry aýtdy. Bolmasa düşman bolmasa da bolmaýar ýa. Gyzyk bolmaz. Galp bolmaýar. Yaman Adam ödünden üstün görse düşman bolýar diýdi. Hakyky. Şu üstün görse sen düşmanam bolýar gepiňe metýärler. Hakyky. Güljemal biren gyzykly görünmegini düşünem. Bolamy köp zat öwrendik. Şu ýerde mümkin bolsa ýaňy ýeşe hakda bir awadan aýdymlar ýerine ýetirip berdiň. Inden bir şat ýa-ni zor aýdym ýerine ýetirip berdiň. Başdyna. Edil Türkmen toýlarynda baranna bara hemmesini taňs edibilýär aýdymlar bardyr.
Sağ ol. Belki bekan kimeden berden takip eder. Aa, Halkımızın halan aydımlarının birini yerine getirip bereyin. Öňden gelýän aydımlarymyzyň biri. Ne aydım? Padşahym aydym. Paşşahım. gawaýdym, Ben yorum gaçmaýdym. dedim paşşayı alıp otelin değerli. Baştına. Gel yarım gel, gel kenara, karışan men. Sever yara, gel yarım gel, gel kenara, karışan men. Sever yara, ısfadına, yana yana kesmen men değer. Atılanlara, ısfadına, yana yana kesmen men değer. Atılanlara, batağım, geçmenemi ayırmadın. Edil yari yolumda durma, geldin meri o garibim. Sever yari, batağım, geçmenemi ayırmadın. Edil yari yolumda durma, geldin meri o garibim. Sever yari. Aşık Aydar, yalancı fani, ben bu oyunundan almadım mani. Aşık Aydar, yalancı fani, ben bu oyunundan almadım mani. Sen bilen bana salan yarağı, derdime yok dermanları. Sen bilen bana salan yarağı, derdime yok dermanları. Batağım, geçmenemi ayırmadın. Edil yari yolumda durma, geldin meri o garibim. Sever yari, batağım, geçmenemi ayırmadın. Edil yari yolumda durma, geldin meri o garibim. Sever yari. Mekan Mehmet Nurf. Sizin yerine getirip verecek aydımınız var adı da kıysaşık. Men ýerine ýetip berjek aýdymyny görýän Guljamal başda diňlemäýdim aýtdy, şuwa tansyp aýtdy. Men başyndan Indi tansyp sen aýtdy dinlemäýsä. aýtdy. Men diňlemäýdim aýtyp berin. Men älenem soraýyn ip dudum. Şu gerek ýan diýdiň ha. Özüme iň ýakyn gören aydymym şahsodyň aýdymy diýdiň. Hakykat diýdiňmi? Hakykat, Awtarsk bolupdur ýa. şeýle. Başga da awtarsk aýdymlar. Ba, edil köpçülüge ýaýramadyk da Ýaýralar. Şonu aralykda da gördüm men. Klip etdiňizmi? Klivet, ony 8 günläp klivet gezdik olaýdy men. Eýtaç gurunlar ha. Biz gurrunlarsam o şu klipde o näle aýdyn. Bir sada oglanyň durmuşda ýa-ni sadalygy sebäpli kösenýän kakdy da şu klip. Entek sadalykdan diýen çeken ýok diýemi. Iri uç ýa-ni şu sada oglan ýeňede ýende şimdi. Şu doglaýdy. Aýlan dolan normal ýerde. Yalan söz ýerde ýatmaz ýara. Klipim umma şonu alyp, klipim rejissörli. Ýa-da tamaşaçylar hakykat Mekan Mehmet Nurf'un şu klibini görmeňiz maslahat berýän, gowçukdyr. Menem gördüm. Mümkin bolsa şol aýdymy berine ýetirip berä. Başda olmaz. Maňa garşy ýüzün öwreler, mezurlukdan yalan güleller. Maňa ölüm dilep ýürerler, size uzak ömür dileyen. Maňa garşy ýüzün
size uzak ömür dileyen. Ey adamlar, ey yaralar, sadalardan sadadım men. Ey adamlar, ey yalanlar, sözlerimizden yadadım men. Ey adamlar, ey yaralar, sadalardan sadadım men. Ey adamlar, ey yalanlar, sözlerimizden yadadım men. Yaxşı insan xirnäçe bolsa, yamanlar siz dinlen bir tursa. Yalan dünya ekin bu dünya, hemme zattan ölüm hakikat. Yaxşı insan xirnäçe bolsa, yamanlar siz dinlen bir fursat. Yalan dünya ekin bu dünya, hemme zattan ölüm hakikat. Ey adamlar, ey yaralar, sadalardan sadadım men. Ey adamlar, ey yalanlar, sözlerimizden yadadım men. Sözlerimden katı görmezsiz, hemme vadi aydıp geçtim de. Kime doğru kimlere yalan, özüm yanıp özüm üstümde. Ahır sonu beş günlük dünya, her bir işi başlap giderik. Baylık malı yığınanın bilen, ahırına taşlap gideriz. Ey adamlar, ey yaralar, sadalardan sadadım men. Ey adamlar, ey yalanlar, sözlerimizden yadadım men. Ey adamlar, ey yaralar, sadalardan sadadım men. Ey adamlar, ey yalanlar, sözlerimizden yadadım men. Köp sağ olun. Gülcemal Nepesgulieva, Mekan Mehmet Nurov yerine yetirip beren owadan aydımlarınız için, tuğulem ecelerimiz için hem owadan aydym bolup kaklarımız için hem kedil edip tank aydımlarından dinledik, dinleme aydımlarını. İkiňize de uly minnetdarlygymy bildirýän, ikiňize de uly üstünlükler arzu etýän. İnşallah bundan beýlegim toýlaryňyz köp bolsun. Diňe toýda görüşip duraýly. Innem ekran arkaly mehriban tomaşaçylarymyza etjek arzularyňyz ýa berjek maslahatlaryňyz bardyr. Gülcemal, senden başlaýly. Mümkin bolsa. Sağ ol Mamat. İlki bilen bize şolar ýaly mümkinçilikleri döretip beren üçin gahrman arkadagly terdarmyň janlarynyň sag başlarynyň dik bolmagyny arzu etýän, mundan meýlekde tutýan tutumly işleriniň rowaj almagyny galyberse-de mehriban ildeşlerimize hem jan saglyk, udak ömür arzu etýän. Size de bizi şolar ýaly sahnalarymyza çagyranyňyz üçin size de aýratyn sag bolsunymy aýtýas. Köp sağ olun. Aşk şarabı içmesi boştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Şaşkın sana ne dedi, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın. Gitmiş aşkın, bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın. Menhalarda tenhalarda bitmiş aşkın.
şaşkın sana ne dedi? Sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın. Gitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın. Menhalarda tenhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın. Menhalarda tenhalarda bitmiş aşkın. Köp sağ olun. Mekas. Menen olmasam sportdan peýdalanyp, gahryman arkada serdamyzy köp sağ bolsun aýdasym ele sebäbi biz ýaşlar üçin biz funada bolan adamlar üçin şeýle kän mümkinçilikler döretip berdi. Bize diňe islämek gala şolar ýa sertler döretip beriligi üçin köp sağ bolsun aýdasym ele. Ustoklarymyza da näme diňe özlerine esaslap anamdygyny bilip goýmaklaryny aýdasym ele istadi. Köp sağ Sana da olun. sağ olsun aýdasym bilen olmasam. Sizler ýa gitmesine çağırıp bizi hormatlap, fiýlap. Boş konuşurlar. Deri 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 deri. Deri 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 deri. Deri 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 deri. Çenesi düşürler. Vara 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 vara. Vara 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 vara. Vara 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 vara. Konuşur hakkında birileri beni. Konuşurlar hep birileri geri. Yüzümüze güle güle bir hal oldular. Arkamızdan hep çevirirler iş. Boş konuşurlar deri deri deri. Çenesi düşürler vara vara vara. Arı gibi kulağımda vız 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 vız. Çenenizi kapadım bıktım durun. Hareketleri falso, her yaptıkları fiyasko. Bana biraz gerçek olun dedim, oynadılar hep tiyatro. Boş konuşurlar deri deri deri. Çenesi düşürler vara vara vara. Boş konuşurlar deri deri deri. Çenesi düşürler vara vara vara. Boş konuşurlar deri deri deri. Çenesi düşürler vara vara vara. Gizli kapaklı işlerinizi çok kırarım kafanızı laf taşımaz. Sizin üstünüzü yok boş ağzınızda kalarım yutamazsınız. Yürekleri yok be fıs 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 lan. Gülerim halinize kıs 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 lan. Bu olmaz size sırrım yalan. Karşıma geçip zır zır ağlayın. Boş konuşurlar deri deri deri. Çenenizi düşürürler vara vara vara. Arı gibi kulağımda vız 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 vız. Çenenizi kapatın bıktım durun. Dırı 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 dırı. Dırı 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 dırı. Dırı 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 dırı. Vara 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 vara. Vara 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 vara. Vara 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 vara. Köp sağ olun. Minnettar. Toylarınız köp bolsun. İnşallah toyda görüşüp duralım. Ullu üstünlükler arzu etýän. Derejeniz belent bolsun. Mehriban tomaşaçylarymyň ömründe bolsun, janyňyz sag bolsun. Hem ýa-ni hakyňyzda toy bolsun. Toylarda görüşüp duralım. Inni Mekan Mehmet Nurov, Gülcemal Nepes Kuliýewa sanadyňyzmy? 4. En ümmet mena Ýokän. umuman alýansyň bir diýen. Ýokän ha. Şu bir o taşı bir. Şu bir şuşluğun içinde yine ne şuşluk var. Taşınam alıyor ana sana. Daşı bilen bir. Yine 30 2, 3, sekund. 4. Kırılan 30 sekund para şeydi. Sana 12. 5. son jogap. 12. 5 12. 12. Kiňden kim näde dogry? Inni mehriban tomaşaçylar tesbirlerde belläplersiňiz. Şuňam sanyny özüňiz görüň, sana kommentary ýazarsyňyz. Gülcemal Nepes Kuliýewa şowumyzyň başynda da diýipdiňiz, gadallarymyz bilen hem toý ötýäsip. Biziň hem indi näme bir milliligimize öwrilen gadallarymyz bar. Mümkin bolsa ýerine ýetirip berseň, bizem dawaramyzy şu gadallar bilen jemlerdik ýöne.
şu soňky döwür bir hil trend boldumy, ileri maýram ýaşaşy bir gadar badyr. Onu ýerine ýetirsen, Nesip bolsa. biziň himayetkarymyz Altyn Ýyldız video studiýasynyň adalaryňyza salsaňyz, bizem hoş bolar. Başlyna. Ay alle alle Can alle alle Balık hanımın balığı yok Tağımlıdır ay tücüdür Balık hanımın balığı Tağımlıdır ay tücüdür Şu derece yetireni vaka arkadağlı serdarmadın gücüdür o serdarmadın ay gücüdür bağa bara zıngı gelir vaka alma yığasın gelir bağa bara zıngı gelir ey alma yığasın gelir balık hanıma gelin de vaka yine de gelesin gelir o yine de gelesin gelir har vurdum ay har vurdum ey alma bilen o nar vurdum har vurdum ay har vurdum ay alma bilen o nar vurdum dik daraların arasından nağmat doğunum zor vurdum o nağmat şovi zor vurdum ilerim gayram yaşılca altın yıldız tuca işilce ilerim gayram yaşılca rahim o doğunum işilce videotini tanacak bolsanız reklaması güçlüce reklaması yok güçlüce hayale yalle can ale yalle ayıcalar sana yari kurban meni kurban alle Mehriban tomaşaçylarymyza şol sanna hemme mehriban illeşlerimizde canlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, arkadagly ýurdumyzda, eziz watanymyzda, gülle besýän gül zamanymyzda diňe kapylaryny toý bolup durmagyny, bizim mehriban illeşler diňe toýuňyza barıp duraýlyn, janyňyz sag bolsun. Bizim pursatdan peýdalanyp şowumyzyň himayetkary bolan Altyn Ýyldız video studiýasyny, ýagny Rahim Nepesowň ýol başçylygyny himayetkarlyk etdi. Köp sag bolsun aýtýar. Şol sanny Balkanaba şäherine ýerleşýän Ingmur Owadan kafeleriň biri bolan Merdem kafede minnetdarlygymy bildirýär. Mehriban tomaşaçylarymyz Nygmat şowuň inlik sanyna görüşýänçe hoş sag bolan. Sag bolan.